Tipiçnyý şutnik ene. Hordum eý bara. Ali, tur bir bekenden nan al gel. Ene hazır deşerden geldim-ä. Soň? A bir agyz zon edip aýtsaňyz boldy men getirerdim deşerden gel otanda. Men nirde bileyim sen kaçan süplenip geljeňi. Bar al gel nany. Towa etdim haý. Boýda toka iş buýradylar. Tak, e, git otanda musurlary al gitdiňmi sen? Maňa musur zyň gel deňiz ýok siz. Zato indi de otman bar musurlary zyň gel. Şo musurlary toplap işiň öňüne koýan bolsaňyz hazır nan almaga gidip otanda zyň atdym ene. Sen nime maňa gep gaýtar otsamy hazır? Owa. A dur az ataňy çagyryn. Towa atdym deseňize kim gep gaýtar otdan git otma musurlary zyňmaga. Boýuň işi gutarmydy? E, bar bir kilo üzüm al gel. Deşerden nime gerek zadyňyz bar bolsa hemmesini bir gezekde aýtsaňyz men uje üçünji gezek deşere gitjek bolup otupman. Men nime dedomskmy ene? Kimden eşitdiň? Nimeni? Bizler saňa açar pul pirentik. Owa sen dedomski. Düşünmedim. Bizler seni köçeden tapdyk. Kary otantyk, agajyň tekinepde sen zyň gidipdi. Özüňem ýarym kilo göç tekdiň, bilesenmi doňuzyň jojugy tek ýatan ekeniň ýerde. Küçükler üstüňe siý otanlar ekeni. Men seni alyp öýe getirdim. Oýun edosuzmy ýa? Oýun etdim dojik, bar üzüm al gel.